Näçin boljak gama? Adam gelmedi abi. Uyuyorman. Bizem gidendir saylar oturanlar. Näme diýip eglenel otaydy? Men näme deýin otaya gir o? Ya da otamen. Ya men näme deýin otaya girip? Ya doguramaçy bolmasa mundan atolk ýok. Tolpa. Bar izer de bilim. Ayır kamerayı. Koşkuyun o kadar yürüverdi hadi. Okuma da yazda yürüverdiydi. Evet, alt parça koyaydın olaydı. Başarayım. Gülü açılanına itkan adamlar terdim. Gülü açılanına itkan adamlar. Fırsatında günlüğün lezzetin duyun. Terdim. Gülü açılanına itkan adamlar. Fırsatında günlüğün lezzetin alın. Yoklığına ağzı armağan dağdandan ägirt kadırın diri vaktinde bilin. Ilha mehriban adamlar, biz hazır ustad alıp barzı, ak yürekli insan, pek insan Kadir Atabayev'in rızkallı ocağına girmezmedin ön yanında dursun. Sebebini biliyorsunuz mu? Sebebi Kadir Atabayev'in bugün doğulun günü. Ilha mehriban adamlar Ada Production'ın Aşgabat restoranının Begmurat Amanguliev'in himayetkarlık etmeginde biz hazır Kadir Ağa'nın doğulun gününü hemmemiz üyüşüp cem olup kutlarız. Aşgabat restoranının dastavkası yetip gelir. Bizim hemmemiz üyüşüp cem olup Kadir Ağa'nın rızkallı ocağına girer. Yarın anla. Aha, görnäge geli. Odan tort bolupdyr. Kadir ağamyzyň öz ýürejigi ýaly. Netip bol hazır. Lift gelse, Kadir ağamyzy begendireriz. Şulan bir ýerde. Salam Kadir ağam oýy haýsa? Salam. Bu da wala salam. Assalamu alaykum. Kavmi adalan. Gel. Kadir ağam. Kadir ağam. Assalamu alaykum. Kadir ağam kavmi adalan. Doglamada kutlu olsun. Assalamu alaykum geldi. Kavmi. Ana. Awa. Kadir ağam doglam kutlu olsun. Medeni din şaşın. Awa. Kadir ağam ene bulam. Ada Production Studio var. Hemen Begmurat Amanguliyev direktor var. Hemen Aşgabat restoranının soğudu sizesi. Bula men soğudum täze kitabım. Ana täze kitabım çıktı. Şunu. Sağ olun, sağ olun. Ana. Söyleme gelince. Yaşın uzun olsun. Allah uzak gelsin. Yoğurup hep borsun. Hava Begmurat'ın özü yazgıda olup gelip bilmedi. Siz çın yürekten kutlu deydi. Allah'tan uzak ömrünüz olsun. Aramızda bir yol yörülge olup. Kän ömürler görmenizi çın yüreğimizden arzu ediyor. Oğlanların adından. Yürüklemede de hemmesine sağ olsun haydiya. Begmurat Amanguliev'a çok minnettarlığımızı bilir ya. Şunu yalnız san etti olmana. Şunu yalakı bir davar edeyecek deyip. Minnettarlığı bildir ya. Aşgabat Meden Din Jaş Merkezi'nin kolektivlerine, oğlanların hemmesine tüvelememedi ama onot günlerde, toylu günlerde duşarıyım. Sağ ol, Kadir ağam. Onun geçin kaçak başına. Bir oturalım mı? Geçin Ya kaçak başına. Yoğurup köp borsun. Sağ ol Kadir ağam. Tüyüz. Özüne de kavuşturayın deyip gördüm. Tüyüz oňaýly gün olay şunu. Oyna. Şunu yeme yani Begmurat bileni yani seresini yani. Neme ir bilen mergen kutladanım. İnternette koyan olmalı. Awa. Yani hem böyle kutladırır. Awa. Maladiyet. Yoğurup köp borsun. Akıya kadar ya değil şu var. Köfürçin ha. Yürüyüşüne şunu yalakı. Boğunle. Doğulan olmaz var. Ay her neyme süresli adam yoksa dostum köpsünü nemedi ben bilemez. Neme nakarlık orada hemme kattır omot bolup geçen zamanla hemme kat kulüyal bolup. Ana Kadir ağa Aşgabat restoranının yürüyüşü ayrıtın bir nazlı matlarından ibaret. Padnos değil yani.
uğratdyrlar size. Töleme köp sağ bolsun. Canına sağ bolsun. Minnetdarlyk ýa. Şu ulus ýylyň halkyň size bir oýan hormatyndan nişan şu. Sağ bolun. Nazan. Sağ bolun. Aramızda bolup elmudama owadan sesiňizden ganyp ýaşamak hemmemize miýesser etsin. Sağ bolun. Men gaty minnetdar ilk öňe Aşgabat Dinzas merkeziniň agdyr kollektiwlerine minnetdarlygym bildirýän. Bize goýun hormatlar üçin ilk öňe şu dogry aýtmaly, şu ýurdumyzyň parahatçylygy, halkymyzyň agdybirligi, hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, ýurdumyzda işleýän her bir sungat adamlaryna hormat syla edýärler, biz atlar hemmämizi begendirýär. Onuň adam gün-günden ýöňküsinden hem joşgurly işlädi gelýär. Ene şu wagt men ýanymda Kerim Halil ýaş şahirlerimizin biri, eýem töleme ýaşlygyna teretmeden halk köpçüliginiň eýem köňül köşkünne bir goýtak duran şahirlerimizin biri. Ömrü uzak bolsun, jany sag bolsun. Sağ ol. Begmurat Aman Gulifa özümiň minnetdarlygymy bildirýän. O töleme hem gowalyp barjymy, telewizionyamyň ýaş ýyllarymyň biri Akyol arzu edýän Kerimjan ikiňide de oglulary surat düşürýän oglulary. Ada Production. Production. Hemme ýigitlerine köp sag bolsun aýdýan. Innem töleme ýörüýte. Men şolki doglan günüm münasibetli tort goýup berdi. Näçe ýaşadyň Kadir aşadan? Ay onu haýdarýarlar. Yani Hudaýa şükür howam. Ay nämin 50 ýaşak gelýär. Töleme. Töleme. Gülşerik-lay, değişerik. Ondan Bismillahirrahmanirrahim. Aha. Oglanlar Ey, ine. Indi şundan hemmämiz alýarsa dadalyň uzak gelsin, hemmämize Kadir. uzak ömrü bersin. Sağ ol. Saglyk bersin. Sağ ol. Sizi terbiýelep ýetişdiren ata-eneleriňiň jany sag bolsun. Edep terbiýe beren şu hemmäňize şu oglanlarymyzyň hemmesine medeniýet sunuwda adamlaryň hemmesine özüm minnetdarlygym bildirýär. Kadir abi bugün seň doglaňyň bizi gutlady. Janyň sağ bolsun. Uzak gelsin. Sag bolun. Hanini şu tortdan oglanlar gelin makali. Production. Ada Production. Ada Production. Gelin ýigitler. Ananna gel. Gelin Esrail bu arada. Kadir abi sen arkayn oturuver. Özümüzü gider. Onda uzak gelsin. Oglanlar hemmäňe taňrylyk etmeýän, hormatlap, tiralap bilenin üçin Kerimjana, Begmurat jana hemmesine taňrylyk etmeýän. Aşgabat Dinzas merkeziniň hem kollektiwlerine goýberen hormatly fiýlalar üçin taňrylyk etmeýän. Hemmesine ýüre oglanlaryň özüne de Hayfi Production. Ada Production. Sağ ol Kadir abi. Sen arkayn nemet ver. Özümüz gül ýazym. Anha mehriban adamlar. Zuda bir sogaply gowy işleň birini etdik. Allah'tan Kadir agamyzyň jany sag bolsun. Aramyzda gadyryny bilmek hemmemize miýesser etsin. Soň bir ýöne aýdýan sözüne telefonda eşitmegen bagtçylardan şeýle ýakynly sesi bar. Allah'tan hemmemize şunun ömrü ýaly ömür, şun awra ýaly awra bersin. Janyňyz sag bolsun. Kadir agamyzdan uzak gelsin. Sag bolun.